Türkmenistan'ın halk ýazgysy, Magtumul adına halkara bayragyň eýgesi Kerim Gurban Nepesov biri hat ýazypdyr. Döwürde şahirler Döwlet Mehmet Azady Durdur şahyry, Magtumul Pragyň hary Molla gaýyby Molla Nepes kemini öz döwrüne döwürdeşleri bilen sorag jogap alypdyrlar. Menem siz bilen döwürdeş şahyr, ýöne siz ýaly goşgymy gazetede berip, jurnala berip, studentliň öňünde okap ýyly azara goýanmak, eger mümkin bolsa şu soraglama jogap bermeňi sizden haýyş edýän, goşgyn kapya gelmeýän ýerleri bolsa-da düzetmeňi sizden soraýar, aşagyna başbuh bu adi ýapyk gol çekilipdir. Kerim şahyr muny ýazady ýazman soň, asla ýazmagam islemän soň tekçesini oklapdyr. Üstünden aylar yıllar geçen soň başga bir resmi namany gözläp berkede bu sorag öňünden çykypdy. Gel şuňa jogap ýazaýyn. Oho, muňa jogap ýazman kam ýapyk gol başbuh ba awtory kim bileýin diýip Kerim Gurban Nepes şo döwürde haýsy bu goltyryň şygyryýetden, edebiýatdan başyk ýaka diýip barladypdyr. Bulam ahirine şo döwürki Türkmenistan SSR-niň Mara oblastynyň Türkmengalar raýonynyň Kommunizm kolhozynyň bu goltyry Bayram Kydyr bolup çykypdyr. Gyzylgul başlygyň bu goltyry. Bayram goltyr Kerim agadan sorapdyr. O näme? Şo bolmasa gülki ýok. Şahyr bolsaň jogap bermek borjuňdyr. O näme gürki bardy, renki ýok. Şahyr bolsaň jogap bermek borjuňdyr. Anany beýşen. Jogap ýazmak borjumdyr. Ol mehirdir, görkü bardyr, renki ýok. Aglaýşymça jogap ýazmak. O näme Taňryňyň diline sena, o näme kaç etseň ýumurlar dünýä, o ne iş dünýede iň elkenç güne. Şahyr bolsaň jogap bermek borjuňdyr. Yıkıcı tüzülen bulunluy, ol kim insan yetin belendi, belentliği ölünden son bilinni şahyr bolsaň jogap bermek borjundur. Yetimlikde jogap ýazmak. Şahyryň bereýin ýene bir sowal. Dünýede erkek köpmü ýa aýal? Şunun bilseň başga sowal berjek gel. Şahyr bolsaň jogap bermek borjundyr. Bir dana aýdypdyr aýala aýal, aýalyp getiren gidýänim aýal. Ýöne men bu jogaby gaýtalajak gel, özüm çörek jogap ýazmak borjumdyr. Ayarlar berdiler bugün.
kaplap gör, baş bu kolfun zemin bilmek. Hey, ol genedir yeketenin belindi, yetimlikte cevap vermek bozumdur, baş bu kolfun zemin bilmek. Hey, canınız sağ olsun.